Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Murad abi hoş geldiniz. Aleykümselam Kamine. Evet, vatandaşlar hemen de selamu aleyküm. Haydi var Kamine. Murad abi köpden bäri bilelikde de çıkan zoktuk ekrana. Bugün çıktık. Bugün ne konstitusyon kuruluşun yokluğunun gurrunde ders näme ne diýäs munun gurrunny öňümüzdäki günlerde mecliste ara alınjak bir mesele şonuň üçin bir gurrunny edeliydik. Murad abi. Bu näme zat? Näme diýmek bolýar? Konstitusyon guruluşynyň ýoklugy sebäpli näme zatlar üýtgän bilýär diýilen hawa temanyň gurrundy ders soň şo arada da mecliste e, mesele gozgaljak ýa-da biziň eden gurrunmy sebäpler o eýýär meclis üçin garalama hökümde taýýarlanan temalaryň içinde wagtymyzyň geçmegi bilen bir mecliste görýäs şeýlelik bilen gurucu meclis ÖKK'na bir kanun sistemanyň o ýykyjylygyny ýerine ýetirýär. Indi Halmurada size bu tema geçmezden bir soru berjek. Türkmenistan'da konstitusyon kuruluşun yine sizin dövrünüzden başlap o bolma mümkinçiligi barmydy? Barda mı yıkıldı ya da hiç baştan mı bolmady? Ya da son gene de boljak bolup ýykyldymy? Hiç bir synançyk boldumy şu konstitusyon kuruluş? Indi konstitusyon kuruluş diýende ildeşlerimizden belki konstitusiýa bilen garşydyryp bilýän bolupdylar. Konstitusiýa aslında bir konstitusyon kuruluşynyň bir önümidir. Garaşsyz sud konstitusyon kuruluşynyň önümidir. Ya-da harbylar ýa-da ýurdun içindäkine güýjüň bölünşigi umumyň aýrylanda üçlükli bolar ýaly. Ýa-da ýerine ýetiriji, kanun çykarjy, soň sud. Bularyň hemmesiniň öz başlap bolmagy bir konstitusyon kuruluş meselesi. Indi şol Halmurada sizin döwrüňizde siz meclisin içindäki bir adam bu zatlary gördüňizmi, barmydymy, boljak boldumy diýilen o bir soragy jogaplasaňyz Halmurada soň arkaýyn gurulmaly alyp baryp bilersiz. Elbette Kamine giňişliğin edilmeli gurrun ýa söhbetdeşlik konstitusyon guruluş barady. Ýöne kysgaça aýtsak, şol SSR döwrüli bäri şol ähli konstitusyon guruluş totalitar sistema bağlanyp gurulan emmesi. Konstitusiýasam ýa-ni hökümet ýa häkimet paýlanşygym ýa-ni diňe siýasy partiýanyň ýeke bolmaklygy ýa-ni kommunistik partiýa başga partiýalar bolmady ýa şu kommunistik partiýa kadr ýetişdirýän komsomol guramasy bardy. Komsomoly kadr ýetişdirýän pioner guramasy bardy. Pioneri ýetişdirýän oktябрят guramasy bardy. Şu etaplaryň hemmejikler şu totalitar sistema hyzmat üçin hyzmat etmek üçin gurulan guruluş. Indi meniň şol parlamenta gelen döwrüm şol sistema dowam edip durdy. Bütünle ýani soňra näme boldy? Gorbaçowyň üýtgedip gurmak diýen zamanasyna SSR'ın durumu ya siyasi durumu diýip aýdyn lapşap başlady. Täpden 73 ýyllar halklara diýip aýdyn bir halka däl, köp halklara eziyet berildi Rus imperiýasy tarapyndan ýa Kreml oturan ýolbaşçylar tarapyndan. Soň çekip çydarlyk ýagdaý bolmansaň, üçünçilik pese gaçdy, ykdysadyýet aşağı düşdi, ilatyň ýanky sosial durmuş şerti gaty pes ýagdaýdy. Şoň esasyny SSR dargady. Indi şol döwürde ýagny men aýdyp bersem, şol 80-nji ýyllaryň ahyryna, 90-njy ýyllaryň başyna, näme parlamenta gelen döwrüm alsak, 90-njy ýylyň ýanwaryndan başlap, şol döwür parlamentde döwleti täzeden gurmak barady. Hereketler azıcık bolsa bardy, esasany ymtylmalar bardy. Akylly başly ýuristlerim bardy, şol döwür ýolbaşçylarym bardy. Azragam bolsa, ýetmeden bolsa, ýöne şol ýanky ýagty adamlar diýip aýdyn, nurany adamlar ýurdu halky, milleti aňryny alyp
biljek adamlar bardy, Aydınlar. pikirler aydyn diýip howa. Ne şu aydyn adamlar bardy. Ýöne şolaryň köküne paltany urdular derrew 2 ýyla ýetirme. Sebäp Niýaz boýady onuň hökümetine ýa-da Rus imperiýasyny öz başlyk, öz gülläp, öz ýer respublika gerekdäl bolup çykdy. Ona da bir topar nusra bererlik misallar bar. Näme Niýaz şol 92-nji ýylyň aprel aýyna Arabistany eden ýa-ni saparından sonra düýüp götür üýtgüş adam bolup geldi. Ol kommunist adam dini ýerlap beren Guramanyň iň ýokary çyrbaşynda oturan adam gelip soňra Allahyň ady bilen gürläp başlady. Mekke Medine'de men azman hep söz verdi. Şu zatlaryň hemmesi siýasat, zatlaryň hemmesi halkyň gözüne çöp atmak hem de halky şol täze gurulmaly konstitusiýon guruluşdan ýa döwletiň düýbünden ýa täze Türkmenistan ýa-ni meselelerini daşlaşdyrmak üçin edilen oýun. Şol döwür oňa da Niýaz da ýene de kömekçi bolup hyzmat eden şu meselelerde din meselesinde ýa halky gysaçda saklamak meselesinde görelle bolan goňşy döwletimiz Eýranyň goşadyrmak üçin hyzmatlar adda. Şol döwür ýa-ni Niýazyň dosty bar, Eýranyň prezidenti Rafsanjany. Doganym diýip atlandyrýar-da Niýaz. Ine şoň öwreden ýa-ni teoriýalar bar ýa Eýranyň bularyň ullanan praktik işleri bar. Soňam Orsted ýa-ni tarapyndan ornaşdyrylan ýa-ni KGB tarapyndan ornaşdyrylan sistema. Ine halkyň şol döwür ýa-ni bir sapra kim diýýärse eýfariýa döwrü bolupdy diýmek. Eýfariýa diýmek bir hyjy bilen, bir isleg bilen ay ine biz häzir täze Türkmenistany gurar. Ine baýlygymyzam ýeterlik, beýleki zatlymyzam diýip mana alymlaryň aýdyp oturan zatlar bar, siýasatçylaryň, ýazyçylaryň bir toparşulary ýalydy. Şo yntylmalary elimizden kakyp aldylar. Ýöne biz täze Türkmenistanyň düýbüni tuttuk ýa täze guruluşa geçdik, konstitusiýon düzgün tertibi ýola goýduk diýsek, bunu ýangyş bar. Ady bardy, özü ýok şol gurulmalaryň. Aýdyp geçdim de sen ýa häkimet paýlanşygy, kanun çykarjy, ýerine ýetirji ýa-da sud häkimleri. Atlary bar, gurulmalar ýer baş tutanlarym bar, ornmazarlarym bar. Bir topar ştatym bar. Ýöne olaryň ähli şu kommunistik partiýa hyzmat edýär. Kommunistik partiýada kime hyzmat edýär? Şu politbürosy bar Moskwada. Ýerine de Türkmenistanyň şu siýasy büro bar. Şolaryň aýdanyny kanunlaşdyrýan 3 sany döwletiň tuğdaly. Rus imperiýasyna da hyzmat edýär. Rus imperiýasynyň şol biz bir bölegi ýa satelliti diýip aýtdy. Näme diýsen gelişmendirmi? Yani ondan soňky bolan ýagdaýlaryň 92-nji ýylyň bärde geçen ýagdaýlary mene özüň tarihden okap bilýänlerimiz bar. Bizim de enduşlarymyz öz egini bilen gözü bilen görüp egini bilen çekdi bu bählik halkymyzyň başyna salynan ýa edilen zulümleri. Şoň üçin bizde konstitusiýon guruluş bardy ýa bar ýa gurully ýa guruljak bolly diýip aýtsa bor, olam ýani şol ýyl ýarym 2 ýylyň içinde halk köpçüliginiň gözüne görünmedi. Elbetde halk gowy ýaşaty geldi. O Kuweytdäki albay boljak boldy, näme boldy, ýöne oňam aşagyna altyapysy bolmaly. Şo altyapyny halka aýan ettirmediler, aýtdyrmadylar, bilýän adamlara da ýol bermediler. Ine şo deralyn nebedine oturduk ýyl bäri konstitusiýon guruluşy ýaşap oturan bir nähili bir döwlet diýip aýdyp boljakka bir ýönde daşyjak, içimejek ýaly bir guruluş. Onuň içinde nämeler bolup geçýär, ony ýakyn wagtda ýurda dolanymyzda açyp halka görkezmesek şu gün bizim hemme zady bilendik. Ýöne şol ähli ýazylan kanunlar, kadalar, düzgünler halkymyzyň bähbidine işlemeýärligine 100% garantiýasy şol. Almurada indi siz düşnükledip aýdyp berdiňiz, ýa-ni gysga edip taryhymyza. Bu kän aýdylmadyk zatlaryň biri 32 ýyldan bäri Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok, näme üçin ýok, näme üçin bolmady diýilen soragyň iň gysga, iň yerlikli jogaby bu kän diýip pikir edýän düşünen adamlar üçin şeýle ýöne ýene ýazgyda şu wagt galýa.
Indi şu konstitusiyon guruluşy ýok bolmagyna garamazdan konstitusiyon bir guruluş bar ýalyk özüne alyp barýarlar-da. Mysal üçin ilat we ýazyw geçen ýaly boldy. Ondan soň näme diýilýär? Garaşsyzlyk diýip, o bir taraplyk diýip bir nemeler bar, şygarlar bar. Ondan soň polisiýasy bar, ýene nämesi, eýlesi, beýlesi, soň saýlawlar bar. Mysal üçin saýlaw konstitusiýon guruluşyň ýene bir puwdanyň biridir saýlawlaryň bolmagy. Näme üçin? Konstitusiýon guruluş şey diýär. Saýlawlar geçirilmeli. O halk öz deputatlaryny ýani wekillerini saýlamaly. Şolam ýene de konstitusiýon guruluşyň bir bölegi bolan mejlise barmaly şo saýlananlar. Soň ýene de şo taýda konstitusiýon guruluş boýunça, şonuň görkezme nemesi boýunça, düzgünü boýunça kanunlar çykarylmaly. Soň ýene de halkyň saýlan beýleki siýasylary o konstitusiýon guruluş boýunça şo çykarylan kanunlary ýerine ýetirmeli. De aslında bolmaly şeýle. Yani Türkmenistanda halmurad saýlaw geçirdik diýip onan propagandasy ne diýerler? Ýa propagandadan ibaret. Propaganda diýmek köplenç aňyrsynda zat ýok diýmek esasen şu totalitar rejimlerde şeýle bolýar. Totalitar rejimlerde bir propaganda bar bolsa hökmen suratda aňyrsynda hiç zat ýokdur. Bolaýmalam däl. Şonuň üçin edilýär. Indi şu saýlawlar o bir kanun bolýar. Doğrudanmy? Ýa konstitusiýon guruluşy ýok. Indi meclis bir kanun bolýar, ýa saýlaw ýok. O hökümet bir kanun bolýar, ýa saýlaw ýok. Almurada. Ondan soň konstitusiýanyň özüne geleli. Konstitusiýanyň özüne o bir konstitusiýon guruluşyň ýoklugy neme diýip puwja çykarýar? Türkmenistanda konstitusiýanyň ýokdugyny. Soň içinde ýazylan zatlaryň özüne yeterlikli. Ýine bir adam konstitusiýon guruluşyň näme diýini düşünmese, ýa-ni giden bir neme de sisteme de bu aslında halkyň güýjüni öňe çykarýan bir sistemaň adyna berilen ad konstitusiýon guruluş diýmek. Indi şoňa o düşünülmese de en azından şu konstitusiýanyň içini açıp okasalar raýat diýip bir söz barda. Bu raýat sözü gönümel insanyň hukukuna garşy gelýän bir söz. Ýani insanyň insan bolma hukugyny elinden alýan bir söz sebäbi. Kul diýmek. Ýani orta asyrlardaky ýani adam köpçüligine raýat diýilýärdi, ýani kul. Padşanyň ýa-da bir güýçlü nemäniň serkerdäniň ýene biriniň umuman güýçsüzüň güýçle kulluk edişidir. Yine halmurada geçen bir habar nemesinde yüze çıktı da azatlıktan mahrum diýip bir söz vardır, ulanýandyr. Azatlıktan mahrum diňe kullar için ulanıp bilinýär. Erkin adamları hapis etme, gawama diýilen ýa sözler ulanmalydy. Ýöne azatlıktan mahrum etme. Mahrum diýmek ýa-ni ýok etme diýilen ýaly manysy bardy. Azatlygyny ýok etme diýmek. Bir adamyň azatlygyny ýok etseň şol näme bolýar? Raýat bolýar, ýa-ni kul bolýar. Türkmenistandaky bolup bitýän zatlar ine şeýle dip sepleşýär en soňunda ýerine oturýar. Indi halmurada şu konstitusiýada raýat sözüniň barlygy konstitusiýanyň o geçersizdigini suwd edýän bir sanjak zat ýöne başga neme de var. Esas zatlaryň biri ýani konstitusiýon guruluşyň ýok ýerinde konstitusiýa bolup bilen o. Konstitusiýany döredýän ýazýan hem ýene de adamlaryň saýlan ýa-da adamlaryň içinden çykan wekiller bolmaly. Indi şoňa geleli halmurada konstitusiýa nädip döredi. Niýazowyň döwründäki konstitusiýa nädip kabul edildi. Bolun aýdyp beren şol Niýazowyň döwrüne ilkinji kabul edilen konstitusiýa 92-nji ýylyň ýalňyşmasam 17-nji maýyna degişli. Ýöne şonu 3 ay öňünden
şol konstitusiýany ýanky 17 fevralda bizim parlamentin deputatlaryny hödür etdiler. Şo Niýazyň doğulan gününe 18-de kabul etmek üçin. Hemmezde bir adamın aýak astyna ýazylan zatlar. Ya men şo döwür aýdardım, bir adam üçin biçilen doğan konstitusiýa däl. Ýöne şonu kim üçin we näme üçin kimler ýazy, näme niýet bilen ýazy. Ine biz sonra bolup dur halkymy şu neçeli bilen atdy. Ne bizde SSR zamanynyň konstitusiýasy bardy Türkmenistan. İlkinci bizim şol döwlet hökmüne ikrar edilen wagtymyz ýa möhletimiz 24-nji ýylyň 27-nji oktyýar. Biz şo taýda özümizi Türkmenistan Jemhuriýet diýip elan etdik. Jemhuriýet häzirki ýanky dile geçersek Respublika. Respublika bolýar. Indi şol respublika durumuny üýtgetmäge hiç kimin hakkı yok diýip şo konstitusiýada ýazylar. Konstitusiýanyň içine girýän maddalar üýtgedip bolar döwrüň tarapyna laýyklykdy. Emma şoň düýp özeninden şoň ýanky konstitusiýa guruluşundan ýüze urmak bile bolar. Ine birinji edilen jenaýet konstitusiýa şo bolonja konstitusiýanyň garşysynda edilen jenaýet niýaz şonu prezident respublikasy öz adyna geçirdi 92-nji ýyl. Onun içine salan maddalarım ýanky sen şol araýat sözüňe beýleksem hemmesini şol maslahatçylary bar. Ýanky şol aýtdym Arabistana gidip gelenden soň ýanky Tehran'ın gelen ömeleri var, maslahatçylary bar beýlek. Türkmen tarapdan esasan şol konstitusiýasyny diýip aýdýarlar niýasyň ýazmagy Elron ady mene Berdanazar Hudaýnazar ýazyjy. Şol onu soň ýene de 3-4 sany şo taýda bir yazıcılar uğramasından adamlar var. Yine şuların düzen taslaması şu. Onu 92-nji ýyllaky may aýyna kabul edilen konstitusiýa deputatlaryň goşandy bar bolsa 5 göterimden geçýänler galan 90 mäşidi şolaryň ýapyk gapylaryň aňyrsyny ýazan emesi var. Proýekti ýa-da taslamasy şonu fevralda hödürlediler de. Bizim şonu yer depip Önähil weliýaty bilka komitetde çykyş etdim soň parlamentde. Onun deputatlar sağ bolsalar yerli yerden ýok halk görmese halk okamasa biz öz goşandymyzy goşmasak Önähil konstitusiýa bolar, onun konstitusiýa bolmaz diýip ine yerli yerden çykyş etdiler. Şondan soň niýat aljyrap, "Ay bolýa, onu gelin, şaýdan soň kabul edeýin, oňa çelli halkam görsün, belki olaň goşsak ýa etjek teklipleri bardyr" diýer. Halka da soň görkezýärler. Aslında halktan gelmeli dälmi zat? 17-sine akşam deputatlara paýlaýarlar, 18-de de biz şonu kabul etmeli. Pikir edip görün döwletiň konstitusiýasyny. Hakykatdan hem şeýle. Gülküýarlykdyr bolşuwur, emma şol hakykat. Ine şonu kabul ettirmedik 3 aýla dowamyny her bir adam deputat halkdan teklip ýazmalydy. Men ýalňyşmasam 28 san teklip girdi. Şolun hödüreden taslamasyna. Şonun diňe 2 sana geçdi. Biri ýadynda şol welaýet ýol başçysynyň adyny oblasa welaýet etdiler. Welaýetin ýol başçysy weli bolmalydy. Hem weliydi. Olur gaty gürkünç zat bolýar, beýle zat bolmaly diýip ýazdyň. Şol punkt bar, ýene bir punkt. Galan 26-syny zyňypdyrlar. Şoň ýaly beýleki deputatlaryň mene ýazan zatlar bardyr, eden teklipler bardyr. Men geçen zady görmek, ýöne şol 92-nji ýylda Niýazyň ene şol şahsiýet kultuny berkitmek, döretmek, puhtalandyrmak üçin ýazylan konstitusiýa şol. Eger şol konstitusiýa diýip hasap etsek. Ýöne şonun wagtyň geçmegi bilen men bilşime göre 67 gede üýtgetdiler şo konstitusiýa. Ene pikir edip görün. 31 ýyl şuň bolýardy. 31 ýylda 7-8 gede üýtgetdilen konstitusiýanyň özüni gabarasyn görüpmedin kemine. Mene göreme. Haýdy döwletde bar bular ýaly. Bör her tapar üýtgedilýänne şol döwlet agdarşygy diýip hasap edýän özüm. Sebäp ol döwletiň guruluşyna konstitusiýanyň oýnamaly roly gatyly ýa-ni sen aýdyp berdiňde. Şol konstitusiýa esaslanp häkimet organlary düzülýär, parlament düzülýär, hökümet, sud häkimligi, beýleki struktury bir zat şol kanun tarapdan bir zat işlemeli bolsa şoň düýp esasy fundamenty düýbi konstitusiýa. Munyň her 2-3 ýyldan öz keypine görä üýtgedip durýan bolsalar
Onun şol üýtgeden zatlaryny özler berjay etmeýän bolsa, hanony konstitusiýa ya onun güýji ya da onun midemizligi ya el derilmesizligi. Ýok hiç de. Şonuň üçin biz aýdýar, halkyň eli boş, konstitusiýa işlemeýän döwletde, öz borcuny ýerine ýetirmeýän hökümetde ya beýleki güýj ulanjylar ya adı vardı, özü yok. Advokatura, sud, bunun hemmesi prezident dolanırşına. Onun ne için biz şu zatlara boyun ögmeli tabin bolmaly. Kanun işlemeyen devlette biz ne için olan çıkarın kağıdını tabin boyun ögmeli. Özlere olan boyun ögmenak, öz yadan zatlarını ya çıkarın zatlarını halk bolsa şonu berjay etmeli. Yine bu bir siyasi, siyasi ya da yürüdük taydan nonsens. Bolmalı da birbirine hiç kavat gelen yeri yok. Emin. Yine yönü sol yadan adamlar, yine ait verdim. Ama yine solun yadan adamın esasında halk şu meselini yecir çekip oturuyor. Hakları belli, eden işleri belli, kimlerdir belli. Yani şu tayda halktan gelen yeke teklif şol 90-njy ýylyň konstitusiýasyna ýazylan ýeri ýok. Men şonu bilýän, sebäp eden tekliplerimizi bilýän. Soňra şol kabul edilende soňky okulşuny kabul edilende maýaýyny. Diňe şol aýdýar bir ýöne köýje zatlar ýetgedilipdir. Emma düýp esasy ene bizde prezident dolanýarsy bolmaly, döwletiň ýol başçysy prezident bolmaly, hökümetem şoňa tabyn bolmaly, beýleki adam. Soň parlamenta tabyn edip bilmedi, oň ornuna da getirip kaptanın halk maslahatyny goşdy. Soň halk maslahaty ýa-ni bir kanun çykarjy organyň ýa-ni parlamentiň üstünde duran bir gurama boldy. Niýe söylenýär, soň muny ýatyran ýaletde gurban boly, görse muňa ulanara hiç siyasi güýç ýok. Şoň üçin ol täzeden halk maslahatyny dikeldip, özünem şoňa başlyk edip oturtdy, oglunam öz ornuna goýdy. Indi häkimet agrymlygy kimiň eline? Atasynyň elinemi, oglunun elinemi? Indi kanun noktaý nazardan bärde de nonsens. Indi bizde iki tane prezident bar, ya da hiç dem ýok. Kanunçylyga tarapdan bilen iki tane prezidentler. Emma şol bir wagtyň özünde iki tane ýurdu dolar wagty gerekleşip. Bu nähe beýle bolýar. Adam konstitusiýa barada ya şol döwlet ýa-ni häkimet paýlaşy barada şu ýazylan zatlaryň hemmesi içerki durmuşumuz için ya Türkmenistan için ya halkımız için ýazylan zatlar. Ol daşarky dünýä üçin, daşarky döwletlerde ullanmak için ýazylan bir ýeme bir görnüş. Orta ne o parlamentimizden var, hökümetimizden var, hemme pudoklymyzdan var, işläp dur, gülýär, ne biz demokratiýa, bizine azat erkin näme garaşsyz bitarap, ine bar takırdysy şol. Ýöne şu diýen zatlaryň hiç bolmana bir jinnet gali peýdasy barmy halkymyzda ya döwletimizde? Ýok. Sebäp şonuň hiç bir işläne. İşlemeýän döwletde konstitusiýa guruluş ýa düzgün bar diýip aýdyp bolmaz. Ýok şu. Almyrada bularyň şu edip beren işi binanyň gapysyna mescit diýip ýazypdyrlar, ýapyşdyrypdyrlar, ýöne içinde de başga zatlar edip berler. Her türlü hayvançylygy edip berler. O Almyrada ne gurrun berdiňiz konstitusiýanyň nädip kabul edilişini. Sebäbi şeýle bir zat barda. Elmydamada bir ýurt dörejek bolsa 20-nji asyrda da 21-nji asyrda da şeýle bir guruju güç o döreýä guruju güç güýjüni halkdan alýandyr ýa-da halk özüni nähil edip organizat etmek islese şoňa görä döreýändir. Günümüzdäki ýurtlaryň döremegindäki esasy motivasiýa halkyň demokratik bolmak isleginden gelýär. Şonuň esasında bir guruju güç dörýär. Bular näme bolýar? Soňda bir konstitusiýa guruluşy alyp barýar bu işi. Türkmenistanda şo zatlar mümkinçilik berilmedi. Bu halk diýilende Almyrada köp adam ýalňyş düşünýärdi. Halk diýilende ýene ýaňy doglan çağalaram ýa-da ertir bir gün öljek bolup duran garrylaram halkyň içine değişliýär. Bu adamlar döwletiň guruluşyna gatnaşýan däldirler. Döwletiň guruluşyna gatnaşýan adamlar elmydamada aýdym düşünýän adamlardır we şolaryň aýdýan pikirleri hemme kime deň derejede, deň hukukly ýagdaýda
täsir etjek ýagdaýda ýa-ni aýdylýandyr pikirlerem olaryň. Ine bu zat şeýle bolýar, soň ine şol adamlaram halkyň vekili bolýar. Her ýa-ni bütün döwletleriň guruluşynyň taryhyna seretsen şeýle Amerikasam şeýle, Fransiýasam şeýle, Germaniýasam şeýle, Ýaponiýasam şeýle. Ýa-ni bu soňky iki Germaniýa bilen Ýaponiýa ikinji Jahan uruşundan soň döret diýip kabul etsem ýalňyş bolmaz. Olaryň düzgün tertipleri hemme zady. Ve bu zatlar şeýlerek o ýöremelisi. Indi biz şonuň höttesinden gelmeli. O gelip biljegimize de düşünýäs. Almurada. O yani bir Türkmenistan bundan soň üýtgemese, üýtgemek gowy bir sözdür. Almurada. Men üýtgemek sözüni gowy banyda düşünýände, ýöne Türkmenistanda şeýdi birleşdiripdirler, kelläň üýtgäpdir diýip şol üýtgemeň ýa-ni gowlugyň öňüni almak üçin aýdylýan sözler, ýagny güýçliniň güýçsüze ulanýan sözlerdir bunyň. Ýa-ni sen kelläň üýtgäpdir diýe ýa-ni pikirlenip başlapsyň diýmekde bu. Ýagny Türkmenistan üýtgemelidir. Ýurdun içinde oturanlaram pikir edişiniz ýaly güýçlem däldir, hiç adam däldir. Sanlaram gaty azdyr. Bular bir hepden içinde ýa-ni demek bolýar. Näme diýilýär oňa täsirsiz ýagdaýa getirip bolýar bularyň hemmesini. Murada şeýle o soňky sözi bereýin, soň jemläli bugünimizi. Bolar sawol ýeme ýa-ni gaty bir pikir aýtdyň da şol guruju güýçler barada. Indi şol 90-njy ýyllarda, 80-nji ýylyň ahyrynda şol guruju güýçler adajykda bolsa bar ýurdun içinde. Her bir edarada guramada ministerlikde o. Sonra şu täzeden gurmak üçin ýa bir täze döwletiň diýibini tutmak üçin kan azap çekdir. Ihlas edenlerim bar. Ýöne şolaň ähli edeni işi puş bol. Şoň üçin şol güýç basylyp ýatyryl. Oň ornuna ine gara güýçler geldi. Aýdyň güýçüň ornuna gara güýçler geldi. Indi şu bizim edebiyatın işlemediğin düp manasyny ýa-ni şol guruju güýçleri bir ýere jemleme. Guruju güýçler jemlendiň bir bölegi geldi, hana karar etdiler. Milli Halat Ediş Komitetimiz döredildi. Doğru değil mi? Milli Halat Ediş Komitetim öz ýemesi bilen istigi bilen özüniň ýa-ni alyp gitmeli işiniň ýa-ni bir kanuny tarapyny ýöretmek üçin guruju mejlisimiz döredildi. Ýurda barlaryna şol saýlawlar geçýänçe parlament kim ıkrar edecek ýöne döwlet işläp durmar sagat ýaly hökümet gerek şol döwletiň içinde iyi mesela durmuşy saklamak üçin ýa gerek ähli iýmitden maslahatda howpsuzlyga üpçün etmek üçin hökümet gerekmi? Ine şona geçici döwrüň hökümeti bir-biriniň ýyzyna zynjyr bolup seplenip gidip barýar. Ine şu bizde guruju güýjüň esasy manysy şundan ibaret. Ýuwaş-ýuwaşdan ädim gidilip gurulup giňişleýin ýa-ni töwerekleýin ýurdumyzyň içini her bir 5 welaýatda gurşap alyp başladylar. Olar orluklamyzyň üstü bilen. Biz irmen ýa-da aýdyp gelýär. Şo bizim orluklamyz yerli häkimeti gurujular ýa yerli häkimeti düzüjüler. Yerli häkimet şolar. Yerli häkimetden hem öz aralarynyň halkymy saýlaýan bolsa wekil edip parlamente dowradyp bilýär. Hökümete de islendik bir döwlet guruluşyny ýapypdygyny öz wekillerini uradyp bilýär. Yerli dolanışda ýa-ni ykdysady meseleler öz üstüne öz ýerine çöziljek, öz girdejesini bellilen miqdary merkeze uğratmalı bolsa uğradar, galanam özler karşılamaly. Ya öz diýen gadanan karşılama yetmeýän bolsa öz planlaryny merkezden almaly bu. Döwletlerde edilip oturulan günnelik iş o. Onu bir adam buyrugy bilen edilen. Şoň üçin şu başlangıç gatygy diýip men aýdýan buna adamlar başta görýän elektron döwlet hani
täze Türkmenistan gurjak bolýaňyz hany diýdi. O pikir edýär, Gur'an ulyny aýryp oň ýerine şunu getirip bir zady goýsak ýa şo bolýar. Ýok. Bunu bütün şu aydın gorucu güýçleriň jemlenmegine gurulup bilinjek döwlet guruluşy ol bir adam 10 adam islegi bilen bolýan zatda ýa ihlasy bilen. Şonu aýtmakçy boldum. Ýöne bir dogry ýollanma bar şu meselede hem kanuny nukdaý nazardan hem jemgyýetçilik tarapdan hem siyasi tarapdan Halkara tarapdan. halkara tarapdan esasen şu bizim hereketlerimiz şu halkara kanunçylygyna laýyklykdy, kada kanunlara laýyklykdy alınıp barly. Üýtgeşik zat ýok. Sebäp biz özümizi şu dünýä jemgyýetçiliginiň bir emesi agzasy hasap edýän bolsak, diýmek şu dünýäde bar bolan halkara kada kanunlary biz özümizi kabul etmeli. Ya şolaň esasyny biz döwletimiz gurmaly. Şonu aýtjak bolar. Hene tawal kemine çağıranyň üçin bu. No. Almurad aga size de sağ olun. O jemläp bileriz. Bala. Sağ oturun hormatly ýurtdaşlar, sizin özüňize gerek netijeni çykararsyn, oýlanyň, oturuň pikirler şunu ýazyn, näme teklipleriniz bar, nädil sokaw boljak, näde Türkmenistan biz aňyrlygyny alyp gitmeli. Biz ýani esasan hene garşymda otur ýa kemine ýaşlar gel döwlet millet şular bilen aňyrlygyna gitmeli. Bizim nesilimiz indi mewritini ötürüp barýan nesil. Oňa da biz dogry düşünýär ýöne bar bolan tejribemizi, öňde gören zatlarymyzy ýa geçen ýolumyzda bolan ýalňyşlyklary şular gaýtalymasyn, biz elimizden näme gelýän bolsa kömek edeli, ýardam edeli. Şular bilen bilelikde işläp otur. Alyp barýan işiňizde kemine bu şoğulluk, üstünlük arzu edýän No. işiňizde. Almurad aga sağ olun. Entek edilmeli işgän ýöne. Şey diýeli. Bolýa, sağ olun da.